Enemjan! Jany benemde. Näme, näme enemjan, näme? Gene how! Ne ýene köke iýjekmi? Iýäýme şu taýdan ilkin täze önüm diýdim aýşy. Otursana doýmadyňmy? Sen arasara goýan senem bulaşdyryp gidýäň gel. Aw ene ýuwaş bolaý ow ýuwaş bolaý. Näme, näme boldy? Ýa ýertdi berip dur. Öýde-de senden nahar bermedi o maňa. Şu gelneje başyk gawuşlady gelneje başyk bana iş ýörýär. Gelneje başyk. Ana, ana, ana. Oňa ekenmi? Näme jyk gabaraýdyň? Gelneje başyk balaý şo daýza. Mallara seretdiňmi mallara? Ýowa irdenden bäri seret seret gaýtdym. Seretdiňmi ýa otlarynam berdiňmi? Mala gowy seretmeseň bu bolanok. Haw ene. Ha. Sen o mallara seret diýdiň. Hawa. Menem olara seretdim. Ha, ýöne. Olaram maňa seretdi. Bolany. Seretişdik boldy, gaýtdym. Gaýtdyňmy? Öňlerem başyny otlap ýa bermediňmi? Ene sen ot ber diýmediň-ä. Sen seret diýdiň. Menem seretdim. Gelme, sen. Men ýok. Gelneje başyk çagyrýar meni. Gideýin. Gideýin, gideýin. Kokana oğlu. Bu elimde şu taýdan giderin yok ya. Asyl kokana täze önüm.